Salamyny hormatly adamlar, garaşdyk baýy bir tarap ýurdumyzdaky täzirlikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornatyrlarynyň hemem aşky we şäheriniň we welaýatleriň häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Onu paýtagtymyzda hemem welaýatlary durmuş ykdysady taýdan ösürmek, ýatky ekiş mövsümine taýýarlygyň barşy mövsümden owakyjylyk işleriniň geçirilişi bilen bagly wezipeleri hemem döwletimiziň durmuşyna degişli käbir wajyp meselelere garaldy. Hormatly prezidentimiz Sanur Gomarkaly ilki bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meriýedowy, Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatarlary Toýluýew hemde Mehmedowany güni ara gatnaşyga çagyrdy. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meriýedow, Birleşen Milletler Romasy hemde onuň esasy düzümleri we Gürjistanyň Birleşen Milletler Romasynyň bilim, ilim we medeniýet baradaky ýürütilişdirilen idarasy UNESCO bilen gatnaşyklary ösdürmek boýunça görülen iýlikleri şäherler barada hadabat berdi. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy boýunça şeýle oňun hyzmatdaşynyň netijesinde ýurdumyzyň bütün dünýä meşhur taryhy medeni gorakhanalarynyň bir näçesi UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň tanygyny girdildi. 2021-nji ýylyň 13-18 dekabr aralygyna Paris şäherine geçirilen UNESCO-nyň maddi däl medeni mirasy gorap taklamak boýunça hökümetary komitetiniň 16-njy mejlisiniň dowamyna dutar ýasamak senetçiligini hemde dutarda saat çalmak we bagçylyk sunuwatyny bir sanawa girizmek barada çözgüt biragdan kabul edildi. Şonuň bilen baglykda şu ýylyň 30-njy ýanwaryna UNESCO-dan Büýük Romanyň baş direktory tarapyndan gol çekilen degişli guwanamanyň asyl nüskasy gelip gowuşdy. Vice-premier hormatly prezidentimizi bir şatlykly waka bilen tüýsirikden gutlap, mehriban arkadagymda türkmen halkynyň medeni mirasyny gorap taklamak, köpeltmek hemde dünýäde giňden wagt etmek ornuna alyp barýan giňirimli işlerine täze ajaýyp üstünlikleri arzu etdi. Hormatly prezidentimiz UNESCO-dan gelip gowuşan degişli guwanamanyň asyl nüskasy şatlykly habary kanagatlanma bilen kabul edip, iş maslahatyna gatnaşlary we ähli türkmen halkyny bir ajaýyp waka bilen tüýsirikden gutlady. Hormatly adamlar, edi vatandaşlar, Meriýedowyň hasawatyndan hem görnüşi ýaly. Gowy habar biz üçin buğuşluk, hemem ýalňyşman, ýagny mehriban halkymyzyň dutar ýasamak tenetçiliginiň, dutarda saat çalmak we bagşyşyk sunuwatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasyň sanawyna girme bilen guwanamasy ýurdumyza gelip gowuşdy. Hormatly adamlar, edi vatandaşlar, ben sizi halkymyzyň dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saat çalmak we bagşyşyk sunuwatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasyň sanawyna girme bilen tüýsirikden gutlaýar. Hormatly ýolbaşçylar, indi bir guwanamanyň ýurdumyza gelip gowuşmak bilen men hem öz öýümde siziň geriýiňizde taşyklamy bermekçi. Ýagny Meriýedow size birinji dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saat çalmak we bagşyşylyk sunuwatyny arty milli hödürnamamyň UNESCO-nyň sanawyna girme bilen bagly milli halkara giňişliginde alyp barjak işleriň hem meýillamasyny taýýarlamak. Ikinji, UNESCO bilen işi ulgamlaýan esasda, ýagny Türkmenistan bilen Bayama Goramanyň arasynda 2021 hem 2023-nji ýyllar üçin bilelikdäki hereketleriň meýillamasynyň esasyny alyp barmak. Üçünji, ahal dekatlaryny feýislemek sunuwatyny. Türkmen alawaýetlerini köpeltmek, milli hem aýratynlyklaryny hemde türkmeniň keşdeçilik sunuwatyny UNESCO-nyň sanawyna girmek boýunça işleri dowam etdi. Dördüncü, ýurdumyzda halkara kadyrlyşyz hukuk binýadyny hem giňeltmek maksady bilen UNESCO-nyň tarapyndan dolandyrylýan halkara hukuk namalaryny Türkmenistanyň hem goşulma bilen bagly soraglary öwrenmeli.
Tapar Töylev, sizem berjek taşıktan şulardan o. Birinci, Maktumlu adyna Türkmen Döwlet Üniversitetinde hem Seyit Nazar Seydi adyna Moğolumçylyk institutunda UNESCO kaydalaryny döretmek boýunça işleri çarklandyrmaly. İkinci, UNESCO'nun Mektepler Asosiasiýasyna ýolumyň umumy bilim beren orta mektepleriniň käbirini girmek boýunça alyp baran işleri güýçlendirmeli. Üçüncü, halkymyzyň dünýä medeniýetine goşundyny, maddem ruhy medeniýetini düýüp öwrenmek hemde giňden wagt etmek boýunça geçirilen hem işler hem güýçlendirmeli. Dördüncü, Türkmen aydınlığa sonuwatynyň taryhyny, häzirki ýagdaý, meşhur halife başly dananlaryň hem bitiren hyzmatlaryny mesafeden öwrenmeli, dowam etmeli. Beşinci, atawalarynyň ajaýyp somut däplerini ösürmeli we gadymysa guralarynyň hem köp öwüşüň hem görnüşlerini dikelip geljek hem nesillerimize ýetirmek boýunça munun beýlekim diru işleri geçirmeli. Altıncı, şöhratly taryhymy, edebiyatımız, aydımsal sonatımız, duri devletlerde yazılan çeşmelerde ve arkeolojik tapınımlarda hem de bu şeyler maglumatlar esasında halka almaya cemiyetçilerinde giyinden yetirmeli. Mehmet var, size verecek tavşıktan, şulardan var. Yani birinci, dutar yasamak senetçilerin, dutarda saat salmak. Ve bakışçılık sonuwatynyň UNESCO-nyň sanagyna girilmegi münasibetli vilayatlerde hem Aşgabat şäherine geçecek hem çäheriniň tertibini gysgaly taýýarlamaly. İkinji, bir şahatlykda hem waka münasibetli 1 fevralda ýagny ertir Döwlet Medeniýet Amerikanyň mukamlar köşgünine dawraly maslahat we sergi geçirmeli. Üçüncü, Aşgabatda vilayatlerde hem Aşgabat şäherinden aýratyn hem Atapawaklydan dutar ussularyny çeper dörejüriň halk ususýan adam hem daqlan nawarazda hem şahadatnamalary goşulmagy, gödöňüni tutmaly. Dördüncü, başly sadanlaryň konsertini teriýaly görnüşde geçirip ýaýlama hem bermeli. Bir konsertde ýurdumyň vilayatdan nahy Türkmeniň binalarda geçirilen maksada layık bolar. Beşinci, ýurdumyň muzeýlerine, kitapxanalarda, ýokary hem orta hünär okuw mekteplerini halkymyň dutar ýasamak senetçilerini hem de milli aydymsal sonatymyza bagşlanan maslahatlary, sergileri, dürüjülük hem duşuklary geçirmeli. Altıncı, Tapar-Töylew bilen birlikde ýurdumyň jemgyýetçilik guramalary hem syýasy parçalary dutar ýasamak senetçiligini, dutarda saat çalmak we bagşyçylyk sunuwatyny ýaşlaryň arasynda giňden wagt etmek boýunça dürli çäreleri, şosan hem maslahatlar hem duşuklary geçirmeli. Yedinci, teatrlarda dutarlan bagly sahna oýunlaryny tele ýazgy görnüşine geçirip ýaýynlarda bermeli. Sekizinci, dutar ýasamak senetçiligini, dutarda saat çalmak hem bagşyçylyk sunuwatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi medeni mirasynyň sanagyna girilen baradaky guwannamany hem şunuň bilen bagly geçirilen çäreleri köpçülükden habar beriş serişlerine giňden hem beýan etmeli. Mehmet, men şeýlem häzir bir gutlama gol çekýän, asyl bolsa ýetir geçirjek çäreňizde halkyň dykkatyna ýetirer. Hormatly ýolbaşçylar, inni Türkmenistanyň UNESCO bilen gatnaşyklaryň bir tarap döwletimiziň daşary siýasatyny aýratyn orny eýler. Gadymy meýer hem könürgüç döwlet taryhy hem medeni gorhanalary. Könem täze nusoy galalary. Goroglar destançylyk tunoty.
milli küçtepdi aýdym goýama saat şeýleme türkmen halaçylyk sunuýal medeni gymmatlyklarynyň UNESCO-nyň sanawyna hem girilmegi muň hem dogry tasdikleýär. Türkmen topragy gadymy döwürden bäri senetçiligiň, ustaçylygyň goýama sunuýatyň mekany bolup geçdi. Halkymyň dutar ýasamak senetçiligi, dutarda saat çalmak, bagşyşyk sunuýat hem medeni mirasymyza munasip orun aldy. Dutar muň ýyllyktан dowamında türkmen hem durmuşyň aýrymaz bölegine, ruh hem sırdaşyna ewrildi. Eger ki ewrildi, halkymyzyň aýdymyza sunuýatyny medeni mirasyny düýpli öwrenmek hem dünýä ýaymak goýunça netijeli işler alyp barýar. Türkmen ultaryň şirin owady mukaddes garaşlygymyň hem bir taraplygyň paragaçylyk söýüjüligi, hoşniyetli hyzmatdaşlygyň hem dost olunyň belet muhamy bolup ýangan. Men dutar ýasamak senetçiligini, dutarda saat çalmak, bagşyşyk sunuýatynyň UNESCO-nyň sanawyna girilmegi bilen sizi hem mehriban halkymy ýendirek hem tüýserekden gutlaýar. Sağ ol. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Pürçekowy hemde Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymowy güni aragatnaşyga çagyrdy. Paýtagtymyzyň häkimi döwlet başlarymyzyň ýurdumyzyň baş şäherini abadanyşdyrmak boýunça ulul beren tarjyklaryny ýerine ýetirmek maksady bilen adamlaryň ýaşaş durmuş şertlerini mundan meýlekde gurundyrmak babatyna alınıp barýan işler barada hadabat berdi. Şeýle hem häkim hojuluk düzümini gurap-apyşdyrmak, şäher guruluklarynyň işini utgoşdurmaga amala aşyrmak babatda durmuşa geçirilen işler barada hadabat berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Pürçekow gözüçige diýen pudoklaryň aky işleriň ýagdaýy, ýurdumyzda alınıp barýan gurulşyk işleri, şonuň ýaly jemaat tojuluk bolgamynyň idaralarynyň we kärhanalarynyň ýöňünde durýan maksatnamalaryň wezipeleri durmuşa geçirmek, ilatyň elektrik energiýasy, gaz we suw bilen büýükdensiz üpçün edilmek üçin degişli guruluklaryň taýdaşly işini amala aşyrmak babatyna alınıp barýan işler barada hadabat berdi. Hormat prezidentime de hatabatlardyň näp, Aşgabady mundan meýlekde ösdürmek boýunça wezipeler çözmäge, ýüren oýlançykly toplumlaryň geljegi nazarlaýan çemeleşmäniň zerurdygynyň ähmetini belledi. Şäheriň belin derejesini gödüňde tutmak bilen ähli babatda hyzgysana adamlaryň ýaşaýyş üçin ýüren amatly şertler düretmek bilen baglykda nusga bolmalylar. Milli liderimiz belirlenen meýilnamalaryň üstünlikli ýerine ýetirmeginiň mümkindigini aýdyp, Aşgabady abadanyşdyrmak boýunça işleriň bir gözükçülükde saklanmagyny talap etdi. Hemde onuň binagarlyk keşfine, milli binagarlyk sungatynyň hemde ýazyrky zaman öňdewar tejribesiniň iň gowy däpleriniň utgoşmalydygyny aýtdy. Hormat prezidentimiz ýaşaýyş çaýlaryny, mektepleri, çağlar baglaryny hemde lukmançyk idaralaryny ýyrlyk bilen üpçün etmegiň, şeýle hem paýtagtymyzyň elektrik energiýasy we gaz bilen üpçünçiliginiň gözükçülükde saklanmagynyň zerurdygyna üns çekdi. Hormat prezidentimiz paýtagtymyzda hemde tutuş ýurdumyzda bina edilen disgalaryň ýakynynda işleriň ýokary hili ýerine getirmegine we öz wagtyna tamamlanmagyna ýygyderli gözükçülük etmek babatda vice-premieri hemde Aşgabat şäheriniň häkimine degişli tawşyklar berdi. Soňra iş maslahaty Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owozluk toplumuna gözükçü diýen ornmasary Urad Gelliýewiň hemde wilayatlanyň häkimleriniň gatnaşmagyna dowam etdi. Hormat prezidentimiz iş maslahatynyň gün tertibine näk meselelere geçip, ilki bilen Akyl wilayatynyň häkimi Gurbanowa söz berdi. Häkim Sewitdäki işleriň ýagdaýy, gowy çekişine taýýarlyk görmegiň barşy hyzgysana ekin meýdanlaryny mögzüme göwnüjay taýýarlamak, ýerleri sürmek we tekizlemek, owozluk tenkalaryny hemde gurallaryny zerur ulanýan ýagdaýyna getirmek, kärençi paýtaşlary ýokary hatyrly tokumlar bilen üpçün etmek boýunça görülen şäherler barada hatabat berdi. Wilayatda ýazlyk ýer almanyň, toganyň hemde beýleki göýük bakça ekinleriniň ekşini belirlenen möhletlerde geçirmäge görülen taýýarlyk, şeýle hem bugdoýyň bereketli hatyryny almak üçin akinlere agrotenkanyň kadralaryna laýyklykda ýygyk işleriniň alınıp barýanyny aýdyldy. Atabatyň çäklaryna şeýle hem ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuşyk taýdan üstürmek maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna şu üçin belirlenen işleri öz wagtyna we ýokary hili ýerine getirmegini gazanmak ugruna amala aşyrylan işler barada edildi.
Şeýle hem durmuş medeni maksatly desgalaryň, şol sanyna ýollaryň hemde duvara saraji desgalaryň gurulşygynyň belirlenen möhletleri tamamlanmagy üçin hem degişli işler alınıp barlýar. Şonuň ýaly ýaşaýyş çaýlarynyň, mekdepleриň, çagylar baglarynyň degişli derejede ýaradylyşy we elektrik energiýasi bilen üpçün edilişi barada hatabat berildi. Soňra hormatly prezidentimiz Balkyn vilayatiniň häkimi Atakallyýew söz berdi. Häkim vilayatyň owasynaga toplumyna işleriň ýagdaýy, ekrançyk meýdanlaryna alınıp barlayan mögümlüğin çäreleri barada hatabat berdi. Vilayatda gowy çekişine toplumyň taýýarlyk görülýänligi, ekrançyk meýdanlaryna sürüm we tekillemek işleriniň geçirilýänligi, derur owagyjyk tenkalaryň we gurallarynyň ekiş mögümine bir kemse taýýarlanýanlygy hemde ekrançylaryň ýokary hili tokum bilen üpçün edilýänligi barada hatabat berildi. Şeýle hem ýazlyk yer almanyň, toganyň we beýleki wekilleriň ekişiniň belirlenen möhletlerde geçirilmegi, bugdoýyň bereketli hasylny ösürip ýetişdirmek maksady bilen ag ekinleri ösüşdigini tutmak hemde mineral dökünler bilen goşmaça iýmitlendirmek işleriniň agrotehnikanyň kadrlaryna laýyk ýerine getirilmek üçin derur tagallar edilýär. Vilayatda ýurdumyz 2019-2025 ýyllarda durmuşyk ykdysadyň ösürmek maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna kesgitlenen wezipeleriň üstünlükli durmuşa geçirilmek üçin degişli meýilnamalaryň işler geçirilýär. Desgalaryň gurulşyk işlerini belirlenen möhletlerde tamamlamak maksady bilen hem degişli çäreler görülýär. Ýaşaýyş çaýlarynyň, mekdepleriň, çagylar baglarynyň ýylada şulganlarynyň agtybarly işlemegini, vilayatyň ilatyny elektrik energiýasy we gaz bilen bökdünsiz we agtybarly üpçün etmek boýunça görülýän çäreler barada hem hatabat berildi. Soňra hormatly prezidentimiz Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradow söz berdi. Häkim vilayatyň gowy çekiljek meýdanlarynyň ekiş mögümine taýýarlanyşy, sürüm we tekilleş işleriniň barşy hemde gowy çekişini geçirmekde bolanjak tenkalar we gurallary awatlap, mögüme dogry taýýar etmek, paýta ýöndürjleri derur bolan tokum bilen üpçün etmek oruny görülýän çäreler barada hatabat berdi. Şeýle hem vilayatda ýazlyk yer almanyň, toganyň ekişini belirlenen möhletlerde we ýokary hili geçirmek, bugdoýyň ýokary hasylyny öndürmek maksady bilen bugdoý eklen meýdanlarda ag ekinlere ýygyk etmek üçin hemme çäreleriň görülýänligi aýdyldy. Şeýle hem häkim ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuşyk ykdysadyň ösürmek maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna belirlenen işleriň öz wagtyna we ýokary hili ýerine getirilmegini üpçün etmek boýunça işleriň geçirilýänligi barada hatabat berdi. Atabatda dürli maksatly desgalaryň gurulşyk işleriniň belirlenen möhletlerini we ýokary hil derejesini berja etmek boýunça işleriň alınıp barlýanyny aýdyldy. Ýaşaýyş çaýlarynyň, mekdepleriň, çagylar baglarynyň ýaradylyşy we elektrik energiýasy vilayatyň ilatynyň agyz suw bilen üpçün edilişi barada hem hatabat berildi. Soňra hormatly prezidentimiz Liwap vilayatynyň häkimi Amangilliýew söz berdi. Häkim vilayatda işleriň ýagdaýy, gowy çekişine taýýarlyk görülüşi hemde mögüsümiň dowamyna bolanjak tenkalaryň we gurallaryň awatlanýy we ekrançylary tokum bilen üpçün etmek oruny görülýän çäreler barada hatabat berdi. Şeýle hem ýazlyk yer almanyň, toganyň we beýleki ekinleriň ekişiniň belirlenen möhletlerde hemde ýokary hili geçirilmek üçin taýýarlyk işleriniň alınıp barlýanlygy, bugdoýyň bereketli hasylyny kemale getirmek üçin ag ekin meýdanlaryna degişli ýygyk işleriniň dowam edýänligi aýdyldy. Şonuň ýaly ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuşyk ykdysadyň ösürmek maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna şu ýyl üçin belirlenen işleriň öz wagtyna ýerine getirilmegini gazanmak oruny ýyzderli işleriň görülýänligi barada aýdyldy. Şu ýyl ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän desgalaryň gurulşyk işleriniň belirlenen tertibe laýyklykda tamamlanmagy üçin ähli zerur işler geçirilýär. Ýaşaýyş çaýlarynyň, mekdepleriň, çagylar baglarynyň ýaradylyşy, agyz suw we elektrik energiýasy bilen bökdünsiz üpçün edilmek oruny alınıp barlayan işler barada hem hatabat berildi. Soňra hormatly prezidentimiz Mar vilayatynyň häkimi Anaverdiýew söz berdi. Häkim vilayatda alınıp barlayan işler barada aýdyp, gowy sürüp ýetişdirmäge bölünip berilen ýerleri ekiş mögümine taýýarlamak, şol ýerleri sürmek we tekillemek boýunça görülýän çäreler, gowy çekişini geçirmekde ulanjak tenkalaryň we gurallaryň awatlanýy hemde paýta ýöndürjleri derur mukdarda tokum bilen üpçün etmek oruny geçirilýän işler barada hatabat berdi. Şeýle hem vilayatda ýarlyk yer almanyň, toganyň ekişiniň belirlenen möhletlerde we ýokary hili geçirilmek üçin degişli çäreler görülýär. Bugdoýyň bereketli hasylyny öndürmek maksady bilen vilayatda ekiş geçirilen meýdanlarda maýtalara ýygyk etmek, tuwarmak hemde dökünler bilen iýmitlendirmek işleri bildirilýän agrotehnik talaplara laýyklykda amala aşyrylýar. Atabatyň çäklerine häkim şeýle hem ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuşyk ykdysadyň ösürmek maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna şu ýyl üçin belirlenen işleriň öz wagtyna we ýokary hili ýerine getirilmegini gazanmak oruny çäreleriň görülýänini aýtdy.
vilayetde ulanmaga beriljek bir näçe durmuş medeni maksatly diýskalaryň gurulşyk işleriniň belirlenen möhletlerde tamamlanmagy babatynda degişi işler alınıp barlýar. Şeýle hem ýaşaýyş çaýlarynyň, mekdepleriň, çağlar baglarynyň ýaradylyşy we elektrik energiýasy bilen üpçün edilişi barada gatabat berildi. Soňra hormat prezidentime de Ministrler Kabinetiniň başlygynyň OETNagy toplumuna gödekçi diýen ornatary Urad Geldiýew söz berdi. Vice-premier şu günlere yurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp barýan işler barada gatabat berdi. Vice-premier döwlet başçylygymyzyň odul beren taşyklarynyň ýerine getirilişi, owagjyk buğdagyny ösdürmek ornuny ýöňde ölen wezipeler berja etmek babatda belirlenen çäreleriň durmuşa geçirilişi barada aýtdy. Hyzgysanyna ýerleri ýad ekişine taýýarlamak, agrotehnikanyň kadrana laýyklykda sürüm we tekizlemek işlerini geçirmek hemde ekstrolojik tehnikalar gurallary taýýarlamak işleri barada gatabat berildi. Buğday ekilen meýdanlarda ýerli howa şertlerine laýyklykda iýdek işleri alınıp barlýar. Öziş suwun tutmak we mineral dökümlerini iýmitlendirmek, ýokary ýönlüjlikli tehnikalar hemde enjamlar ulanmak arkaly agrotehnikanyň kadrana laýyklykda ýerine getirilýär. Şeýle hem ýazlyk ýer almanyň hemde soganyň ekişine, tohumlar hemde ekstrolojik tehnikalar gurallary mögzümi taýýarlamak işleri barada gatabat berildi. Vice-premier ýurda alınıp barýan işler barada aýdyp, şu ýylyň fevral aýynda ýurdumyzyň wilayetlerine 30 000 hektar ýerde ýazlyk ýer almanyň 10 000 hektar meýdany bolsa, soganyň ekişini geçirmegiň meýilleşdirilýänini habar berdi. Tutuş 2022-nji ýylda 106 000 hektar meýdanyna ýer alma hemde beýleki göýek we bakçy ýönlerini ekmek meýilleşdirilýär. Şol sanyna 65 000 hektar ýerde ýazlyk ekiş, 41 000 hektar ýerde güýlük ekiş geçirilýär. Şunun bilen baglanykda ýerleri taýýarlamak boýunça degişi işler alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatabatlar dinläp, wilayetlerdaky teň hyzmat işgärhanalaryna bar bolan ähli owagjylyk teňkalarynyň we gurallaryň awat ýagdaýda saklanmagyny hemde mögzümden owagjylyk işlerine netijeli ulanmagyny üpçün etmegiň döwrüň möhüm meselesine ilişekdi. Şunun bilen baglanykda döwlet başçylygymyz ýöňde boljak gowy çekişine hemme taraplaryň taýýarlyk görülmegi, ekiş geçiriljek meýdanlarda sürüm we tekizleş işlerini belirlenen möhletlerde geçirmek üçin bu ýurda owagjylyk teňkalarynyň dol güýjüne iş edilmeginiň zerurdygy barada aýdyp, vice-premier hemde wilayetleriň häkimlerine degişi görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz ekiş mögzüm üçin zerur bolan gowçy tohumlarynyň taýýarlanmagyny üpçün etmek babatda degişi ol başlara bir näçe tawşyklar berdi. Döwlet başçylygymyz buğday ekilen meýdanlarda iýdek işlerini agrotehnikanyň kadrana laýyklykda berja etmegiň möhümdigini bellädi. Şunun bilen bir hatarda milli liderimiz ýurdumyzyň ilatyny özümizde öndürilen yer alma we sogan bilen ýeterlik möçberde üpçün etmek üçin zerur bolan işleriň geçirilmeligini bellädi. Hormat prezidentimiz ekrançyk meýdanlarynyň yer we suw serişleriniň erejeli ulanmagyny, daýhanlaryň ýokary killi tohumlar hemde beýleki zerur serişleri bilen üpçünçiligini gowrandyrmagy üns merkezinde saklamagyň wajypdygyny bellädi. Döwlet başçylygymyz mögzümleýin owagjylyk işleri geçirilende agrotehnikanyň ähli kadralarynyň we taraplarynyň bir zaýdylmeginiň hemde ekrançyk meýdanlarynyň daş töwereginiň araçylygyny üpçün etmek, tuwa kabyllaryny araçlamak bilen baglanyşly meselelerin hemişe bir gödekçilikde saklanmagynyň möhümdigini aýdyp, bu babatda vice-premier we häkimleri bir näçe görkezmeler berdi. Hormat prezidentime de Birleşen Milletler Romasynyň bilim, ilim we medeniýet baradaky ýürütüleşdirilen idarasy bolan UNESCO-dan hoş habaryň gelip gowşandygyny bellemek bilen döwletimizde milli mirasymyzy aýagyl saklamak, baýlaşdyrmak hemde giňden wagt etmek üçin ulum etşörli işleriň amala aşyrylýanyny aýtdy. Şunun bilen baglanykda döwlet başçylygymyz hemmeleri dutar ýasamak senetçiligimiziň, dutarda saat çalmak we bagçylyk sunatymyzyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň sanawyny giýdilmegi bilen gutlap, ýerlerde halkymyzyň milli mirasyny we ruhy baýlygyny wagt etmek boýunça işleri giňerimde alyp barmagy taşyrdy. Hormat prezidentime sanly gomarkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa atnaşanlara bir jan saglyk we maşgala awadançylygyny hemde berkarar watanymyzyň gülläp etmeginiň, halkymyzyň awadan we bagtyar durmuşynyň bähfidine alyp barýan işlerini uly üstünlikleri arzu etdi. Ene bolsa hormatly prezidentimizin garaşsady baky bir tarap Türkmenistanyň halkyna iýeren gutlugy bilen tanşadýas. Mehriban halkym, eziz watanyşlar, sizi dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saz çalmak we başçylyk sunatynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilmegi münasibetli tüýsürekden gutlaýan. Bede wada bilen öňe barýan berkarar döwletimiziň durmuşyna şahatlykly wakalar bagtyar halkymyzy täze ýeňişlere, belent maksatlara ruhlandyrýar.
Häzirki döwürde ýurdumyzy ähli ugurlar boýunça düýple ösürmek, halkymyzyň bagtyar awadan durmuşyny öpçün etmek, mehriban watanymyzyň halkara awraýny belende götürmek uguruny geň gerimli işler amala aşyrylýar. Şöhratly ata-babalarymyzdan miras galan milli gymmatlyklarynyň, senetçiligimiziň, sunugotymyzyň dürli görünüşleriniň halkara iqrarnamalaryna münasip bolmagy, raýatlarymyzyň watançylyk ruhyny belende götürmekde ýurdumyzyň dünýädäki adawraýny hasam ýokary derejelere galdyrmakda möhüm ähmiýete eýe bolýar. Türkmenistan bilen dünýäniň awraýly halkara gurumlarynyň arasynda ygtybarly hyzmatdaşlyk netijeli ösürilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, alim we medeniýet meseleleri boýunça guramasy bolan UNESCO bilen hyzmatdaşlyk betarap döwletimiziň daşary siýasatyna aýratyn orny eýelýär. Gadymy merif we könürgünç döwlet taryhy medeni goruxanalary, köne we täze nusoy galalary, görogly desançylyk sunugaty, milli köşdepde aýdym we saz sunugaty, türkmen halçylyk sunugaty ýaly medeni gymmatlyklarynyň UNESCO-nyň sanawyna girdilmegi şanly wakalary boldy. Biz geljekde de UNESCO bilen medeni insanperwer ugurda hyzmatdaşlygy ösünlikli dowam ederiz. Mehriban watandaşlar, gadirli medeniýet we sunugut işgärleri, türkmen topragy gadymy döwürlerden bäri senetçiligiň, ustaçylygyň we sunugutyň mekanydyr. Dutar ýatamak senetçiligini sunugut derejesine ýetiren halkymyzyň dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sunuguty dünýä gymmatlyklarynyň genji hazinasyna orun aldy. Müňýüllükliň dowamyna dutar türkmeniň ýaşaýyş durmuşynyň aýrylmaz bölegine, merdana ata-babalarymyzyň ruhy sirdaş urildi. Baba Gammar we Aşyk Aýdyn ýaly ustatlaryň ahlasyndan, pehim paýhasyndan dören dutar ýatamak, dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sunuguty nesillerden nesillere geçirilip, eýdigderli keýmilleşdirilip gelindi. Görogly şadistany we beýleki destanlarymyz Magtumuly, Kemine, Seydi, Moğlu Nepes, Metäji, Magrumpi ýaly nushawy şahirlerimiziň goşgulary esasynda ýerine ýetirilen aýdym sazlar halkymyzyň hakydatyna müdüýmelik orun aldy. Şükür bagşy, Amangelli Gönbek, Gulugelli Ussa, Kel bagşy, Hally bagşy, Sary bagşy, Täçmeme Suhan Gulyf, Mally Täçmuradow, Sahy Jepbarow, Urazgelli Alyasow, Uraz Salar, Garadäli Gökleň, Şowdur bagşy, Nurberdi Gulow, Aşyr Mehmet Dawudow, Sultan Atanepesov, Pelwan bagşy, Öre Şeýh, Palta bagşy, Bayar bagşy, Nazar bagy, Magtumuly Garlyf, Bazar bagşy, Öwüz Murat bagşy, Juma Willekow, Mustak Aýmedow, Nowat bagşy, Garly bagşy, Ödeniýat Nowatow, Girman bagşy, Gurt Ýakubow we başga da birnäçe meşhur bagşy sazanalarymyz türkmen aýdym saz sunugutynyň ösmegine uly goşunt goşdular. Biz häzirki döwürde halkymyzyň dünýä medeniýetine öz boşly orun alan aýdym saz sunugutyny, medeni mirasyny, gadymy gymmatlyklaryny düýple öwrenmek, wagt etmek we dünýä ýaymak uguruny netijeli işleri durmuşa geçirýär. Türkmen dutarynyň şirin owazlary berkarar döwletimiziň mukaddes garaşdyrylygynyň we baky bitaraplarynyň wasfy, parahatçylyk söýjüligiň, hoşniýetliň we dost dogunlygyň mukamy bolup ýanglanýar. Şöhratly ata-babalarymyzdan miras galan dutar ýatamak senetçiliginiň, dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sunugutynyň taryhyny, öz boşly aýratynlyklaryny öwrenmek, dünýä ýaymak we geljeki nesillere ýetirmek möhüm wezipeleň biridir. Häzirki döwürde ýurdumyzda geňden belenilýän şanly senelerde bayramçylyk dawaralaryna sunugutyň beýleki ugurlary bilen bir hatarda dutarda ýerine ýetirilýän joşgunly aýdym sazlar mehriban halkymyzyň parahat durmuşyny, döwrümizin bagtyarlygyny, ýurdumyzyň taryhy özgörüşlerini geňden wasp edýär. Ak şäherimiz Aşgabatyň gözel künjegine ýerleşýän sunugut binasyna türkmen dutarynyň salyşykly şekilleriniň goýulmagy owazasy arşa galan senedimizde belen söýgümiziň öz boşly alamatydyr. Hormatly watandaşlar, gadirli dutar usulary, bagşy sazanalar, dutar ýatamak senetçiliginiň, dutarda saz çalmak we bagşyçylyk sunugutynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyna girdilmegi bilen sizi ýene-de bir gezek tüýsürekden gutlaýan, siziň ähliňizde berk jan saglyk we maşgala awadançylygyny arzu edýän, halkyň arky dagly zamanasyna dutaryň şirin owazlary türkmen topragynyň awadançylygynyň, asudalygynyň şirin mukamy bolup, himişe belentden ýanglansyn dursun. Türkmenistanyň prezidenti Gurwanyguly Berdimuhammedow.
Hormatly prezidentimiz şu ýylyň 27 ýanwaryny Halk maslahatynyň nowbatdan daşary mejlisine taýýarlyk görmek boýunça iş maslahatyny geçirip, Milli Geňeşiň Halk maslahatynyň nowbatdan daşary mejlisiniň ýakynlaşyp gelýänini özü çekdi. Hemem geljek 30 ýyl üçin ýurdumyzy ösürmeň esasy ugurlaryny aralyp maslahatlaşmalyň zerurdygyny beledi. Şundan uguranyp, häzirki günlerde ýurdumyzyň ähli künjeklerini degişli wagt nesihat işleri alınıp berilýär. Fevral ayına geçilecek Halk maslahatynyň nowbatdan daşary mejlisine giňden taýýarlyk görülýän häzirki günlerde ýurdumyzyň ähli künjegine maslahatlar hemde wagt nesihat şäherleri giňden ýaýwanlanyrlýar. Olarda Halk maslahatynyň mejlisiniň döwletimiziň syýasy jemgyýetçilik durmuşyndan tutýan orny ýurdumyzyň milli demokratik ösüş ýoly barada giňişlendirilip geçilýär. Munyň özi hormatlar kadamynyň başda durmagyna okuny ösüşler bilen öňe barýan berkarar diýarymyzyň dünýä derejesindäki şanyny arşa göterýär. Biziň gadymy köklerimiz, mirasymyz täze taryhy ýamda ýurdumyzyň öz ajaýyp geljegini, halk döwlet häkimiýetini gurmagyň esasy binýadydyr diýip çykyşlarda bellenildi. Döwlet adam düşünür diýen syýasaty alyp barýan berkarar döwletimizde döwlet başdamynyň parasatly başdanlygyna durmuşa geçirilýän işler ýurdumyzy ösdürmegiň täze maksatlary adamlaryň hal ýagdaýyny hemde ýaşaýyş durmuş derejesini hasa ýokarlandyrmaga ýardam eder. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň welaýetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 31-nji ýanwarda saat 20-den 1-nji fevralda saat 20-de boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan welaýatyny ýetkärip bilen bulutly howa bolup, gün ortagyny ordan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus öçeni maýl, gündüzine 11-16 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ýetkärip bilen bulutly howa bolup, gün ordan telesekundda 7-12 metr ýetýän şemal öter. Howa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus öçeni maýl, gündüzine 11-16 gradus maýl bolar. Mara welaýatyny ýetkärip bilen bulutly howa bolup, ömür bolmagy mümkin. Gün ortagyny ordan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa gejesine 2 gradus sowukdan 3 gradus öçeni maýl, gündüzine 11-16 gradus maýl bolar. Leva welaýatyny ýetkärip bilen bulutly howa bolup, ömür bolmagy mümkin. Gün ortagyny ordan telesekundda 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa gejesine 2 gradus sowukdan 3 gradus öçeni maýl, gündüzine 10-15 gradus maýl bolar. Daş welaýatyny ýetkärip bilen bulutly howa bolup, ömür bolmagy mümkin. Gün ordan telesekundda 7-12 metr ýetýän şemal öter. Howa gejesine 0-5 gradus sowuk, gündüzine 3-8 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ýetkärip bilen bulutly howa bolup, gün ordan telesekundda 7-9 metr ýetýän şemal öter. Howa gejesine 0-2 gradus maýl, gündüzine 10-12 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça fevral aýynyň 1-nä magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, gyş pasyna günüň dowamyny howanyň derejesiniň ýetkärip durýanyny nazar alyp, paslan aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýlede häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 7 götürüm artmagy we howanyň akymynyň üýtgemi bilen baglaşykly howa şertleriniň adamyň bedenine getirip bileýek oňaýsy täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuzlyk bolan 2 metr ara çägi berje etmek, elleri arasynda saklamak zerurdur. Mehmaniyleşler bulary berk berjeýseňiz, ýylyn islenip paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşlüň özünde bolsa halkyň bekvidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.